Durmuş devam ediyor. Halklar, milletler ütköşük bolsa da olan bağlary, maşgaladak bolan wakalar, çağa bilen ina atan gatnaşygy juda bir-birine meňdeş ekeni. Goloýda biz radioda bir hekaye okudyk Azerbaýjanyň durmuşyndan. Jurnalist Uran Muratowyň terjime etmegini. Garaz bir maşgalada ejeleri ýok bolýar, bir olanjyk galýar. Ol olanjyň yetim boýmaja goýup kakasy täzeden öýlenmekçi bolýar. Oňa da ol olanjygym eşitýärdi, egerde sen öýlenäýseň men öýden giderni ultimatum goýardy. Kakasyna garaz ol olanjyk üçin öýlenjek bolýan kakasym çagasyny beýle döwmek, kalbyn döwmek islemän o meselesinden elçek ya. O diýen teklibinden elçek ya. Garaz oğlancık şeýle bir ejesini göresi gelýär, küýse ya. Onsoň şol kiçikligine garamadan şol oğlancıgy madarstanlygy ejesiniň jaýlyna ýerine akitýärdi, şu taýyny görkezýär. Ejesim ştady ýatyr, şeýle. Ona öýe gelenlerine soğukda, kış bolsa da oğlancık ejem mutaýdy üşürmeýär kadiýär. Ejem üşüýändir, kaka ejem mutaýdy üşüýändir diýip. Ondan olam düşündürýär, eýle bolýar, beýle bolýar. Şoň ejeleriň ruhunyň hemişe bilen ýanynadygyny, öýlerine gelýändigini şeýdip düşündürýär. Ondan bir näçe ýyl geçýär, olanda da olanjyk azajyk ekabirrak bolýar. Şonda da zol ýanky madarsanlygy ejesiniň ýanyna görmäge gidýärler. Ondan bir gedegem şolar Bakuwa, Azerbaýjanyň paýtagtyna göçmekçi bolýarlar. Şonda da iň soňky gedek diýen ýaly şu taýda şu gedeklik iň soňky gedek ejesiniň ýanyna şu madarsanlyga ýene de şu oglanyň bilen kakasy gidýär. Kakasy gidýär bolan. Ondan şeýle gaýtjak wagtlaryna oglanyjyk bir hilçek bir kagylçygy bukup şu taýyk bir hilçek bukup şu kagyl goýuny kakasy görýärdi. Onu näme diýip sorýardy. Olam ýok işlat diýip oglanyjyk aýdan onuň bir hil bolýar kakasamda öýlerine çenli sizin çıkarman gaýdýarlar gelenler soň oglanyjyk mektebe gidýärmi bir aladalar nemeden şu binjalyk bolup kakasy ýene eke jöýdi şol madarsanlyga barýardy şu oglanyjygyň goýun kagazy näme diýip şonu gyzyklanyp açyp görýär bolan şu kagazda oglanyjygyň haty bilen ejegil göçýär. Nüşl adresde bolýar diýip Baku şehri, plan köçü, plan jaý, planjy öý diýip täze öýleriniň salgysyny ýazan ekenler. Kakasy ýaman elbet bolýar, peret bolýar da ýekeje düze düşki ýerde diýýär. Şu kagada iň aşagyna 6-njy gat diýip ýazýar. Näçinji etažda ýaşaýan, ýaşajakdyklaryny ýazýardan meni ipläp çykşol oğulcunyň goýun ýerine goýup gaýtýar. Oturup pikirýär. Şu nähileki aladalarym bar, hasaplayatda, nähileki zatlar bolýar. Iň esasda şu çağa bilen eje onu da çağa çykýar, hiç wagt aýrylmasynlar. Çağajygyň kalbyny şu başga eje bilen dolanjak bolýar, başga zat bilen dolanjak bolýar, durmuşda şu näme etjek, dagy bolandan soň durmuşum dowam etmeli bolan. Barbyr şu jaga zady dolmak kıyna. İki tarafı da kıyın. Täze gelen eje de kıyın. Oňa adyna öweje diýerler. Şoňa uğraşyp bolýan çağa da kıyın. İkarda kösenýän kaka da kıyın. Gaty gynandyk şu hekaýany okap. Şeýle zatlar hiçbir ýerde bolmasyn diýip dilek edýär. Bilinki diňe şol dilek edäýmesek dünýäde bolýan bu zatlaryň öňüni almak, bu wakalary mümkin ýöne çağajyklaryň şu hasraty bir bolmasyn Allaha. Ejeler çağajyklaryny ululdup adam hataryna goşup öýrüşikledip gitmelen bolsa ondan soň gitsinler. Giden ejeleň jaýlary jennetden bolsun. Barlaryna çağajyklaryny öýrüşikledip gitmek mesele.